Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Ketdäniň jemi bilen men ýokşan anlaýar. Bu hepde Azatlygyň esas temalary şeýle-de saýtymyzda iň köp okulanlar Ozalky Central Hospital we Ýempes Milli Howpsuzlyk Ministrligine geçer. Türkmen manadynyň durnuklugy berkeýärmiýä gowşaýar. Berdimuhammedow 60 ýaş toýun toýlaýar. Putin kärdeşini ordenlen tiýlagla datly makallar boldy. Şeýle-de MTS Türkmenistan müşterilerden tölegler kabul etmek bezetdi. Putin Türkmenistana barmakçy bolýar atly makallarymyz köp okulanlaryň bäşligine girdi. Bu hepde iň köp görülen tomoşa çeken videolarymyzyň başyny Aşgabatda ýanýorlar täzeden sökülýär atly reportaj çekýär. Şeýle-de Türkmenistanda dogran futbolçy Sergey Agashkov bilen söhbetdeşlik esasynda türkmen futboluny synlasym gelýär diýen atlan çap eden videomyz hem köp tomoşaçy çekdi. Aşgabatda bayram namazy okurly. 20 ýyldan soň Täjikistanyň gyrajdanly urşatly videolarymyz hem köp görülenleriň bäşligine girdi. Türkmen görnüşleri 26-njy hepde atly sergeyimiz hem köp görülenleriň biri boldy. Bu hepde iň köp söhbetdeş çeken gepleşiklerimiziň başyny türkmen alymynyň kitaby Ýewropada ýaýradylýar atly gepleşik çekýär. Ozalky Central Hospital we Ýempes Milli Howpsuzlyk Ministrligine geçer atly gepleşigimiz hem köp söhbetdeş çekdi. Aziýada sebäpli 5 aýdyr aýlyklar berilmeýär. Türkmen manadynyň durnuklugy berkeýärmiýä gowşaýar atly gepleşiklerimiz hem köp söhbetdeş çekdi. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň gowaýan temalaryna goşulyp öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Qadarly dinleýijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki tahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz tahypasyny açyp maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, Hepdäniň jemin Aşgabatly ýazy Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Söhbetdeşligiň temasy Aşgabat we aýrylýan hem aýrylmaýan ýadygarlyklar. Sebäbi Magtumul Pragaň Aşgabatdaky ýadygarlyginiň aýryljakdygy, şäheriň daşyna çykaryljakdygy baradaky maglumat okuwçylarymyzda uly gazaklanma döretdi. Şoň bilen birlikde Aşgabatly ýazgylaryň hem käbiri bu temanyň dowam etdirilmegini isleýär. Ikinji tarapdan olar Sapar Murat Niýazowyň ýadygarlyklarynyň Aşgabatyň içinde bir topar ýerde duranlygyny aýdýarlar. Aman Murat bu şu aýdylýan dogrymy? Sapar Murat Niýazowyň ýadygarlyklary Aşgabatyň içinde adaldylar diýen çaklamalar edildi. Şoň bilen birlikde Içeri işler ministrliginiň işigindäki ýadygarlygynyň daşyna haýat aýlanan Niýazowyň bu ýadygarlyk hem aýrylsa gerek diýen çaklamalar edildi. Emma o ýadygarlygyň aýrylmanlygy bejerlenýän aýdylýar. Şu ýagdaý barada siz maglumat berip biljekmi? Sapar Murat Türkmen maşynyň ýani Sapar Murat Niýazowyň ýadygarlyklarynyň eger bir sözle aýtmaly bolsa bitiniň de burnu gananok. Olar şol öňkü oturdulan ýerine oturýarlar. Meselen Magtumuluýnyň ýadygarlygynyň günorta tarapynda Içeri işler ministrliginiň öňündäki ýadygarlyk aýryljakmyşyny ýylgyň uly gurrun etdi. Bir adamlaryň bir öz gowunçlygini dile getirişi boldy. Adamlar şol aýrylar adalar öýdüp kiretdiler, o diýlen bolmady. İçeri işler ministrliginiň öňündäki ýadygarlygyň öňkü ýerine İçeri işler ministrliginiň öňündäki ýadygarlykdan bolup bilse bir 100 metr çemesi Gunmatardaky Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň öňündäki Niýazowyň ýadygarlygyň öňkü ýerine şu iki ýadygarlygyň gabat garşysynda İçeri işler ministrliginiň ýadygarlykdan 30-40 metr Milli Howpsuzlyk Ministrliginden öňündäki ýadygarlykdan bolup bilse 40-50 metr daşlykda Türkmenistan Döwlet Arhiwiniň ofisiniň öňündäki ýadygarlygyň öňkü ýerine durşular Magtumuluýnyň ýadygarlygynyň Günorta Gunmatarda yarım hektary yeter yetmez meýdanyna 3 ýadygarlygy dur. Beýleki ýerdäki ýadygarlyklaryň ählisi öňkü ýerine dur bir şäheriň daşyna götürilen bir taraplyk binasy diýilýän ýa-da 3 aýak buna bakar diýip atlandyrylan olam şäheriň günortasyny edil öňkü ýar edilip bina edildi. Ýa-da bolmasyna Aşgabat şäherinde tek öňkü
kadimki 8 Mart Kino Teatrı ya 8 Mart dip atlandırılan rayonuna bu Kurzok Teatrının Demirgaz tarafında da Niyaz'ın yadigarlığı adına şunun ayrılığa deyip yılın gururun marını yayrattılar 3 yıllıkta doğrudan ama ayrılığı onu ön koçağının Gunorta tarafında olan olsa son Demirgaz tarafına geçirilir ödüm ön Aşkavat'ta Kırkayak diyen at bilen meşhur olan 10 tane atın yadigarlığı ayrılıp son yerine Niyaz'ın koçağının ilerisindeki yadigarlığı götürülü veltilli ön kısımdan has berentde il gözüne has gözülerlik verdi bina edildi. Şiyada ehli mesela Moskva'nın gün ortasındaki karıştırılık feilgahında da Niyaz'ın arası bolup bilse 200 metrelik bolon 2 tane yadigarlığı var. Edil solurun şu 2 yadigarlığın ortasında da mukaddes ruhnama deyip bir vaat götürgülerinin innem hiç kime gerek bolmadık 2 tağın da etet ulu yadigarlığı dur. Karar ayak eden yerin bir Niyaz'ın yadigarlığı bir dine payitahtı den vilayetlerdeki, etraflardaki Niyaz'ın yadigarlıklarının da yekesi yerinden kovgolanok yönü her yıl ondaşını tədeden altın suunu saymak, yeni gayretmek, çoğuraklaşını avadarlaştırmak işi devam ediyor. Aman radını yurdun şunki yağdayına adamlar çok tadı kıyınçılıklar yağdayına so yadigarlıkların saklanmağına sonra haracat çıkarılmağına ne hil garayalar? Olar bu arada pikirlerini aydiyalar mı? Adamlar bu arada pikirlerini öğveri gurrunçulukta aydiyalar yönemen entek Niyaz'ın özü ayette bar vakti Niyaz'ın yadigarlıklarına halkın ne derecede karayarlığını suud ediyen bir vakanı aydıp vereyin. 20. 21. asırın sepkidinne Balkan vilayetinin administrativ merkezi Nevit'ta hazır Balkan Avat şehrine Maktumulu bilen Niyaz'ın ikisinin bile duran yadigarlığını bina ettiler Nevit'ten görünüklü yerine. Aradan 10 gün geçti mi geçmedi mi katkı isim yokluktan sonra şehir ilati İrden tronunu köşeden geçip baraya kadar bir vakanın şayadı oldu. Niyaz bilen Maktumulu'nun bile duran yadigarlığının dünyatta aşını kimdir bir gözüyleyen koy renk bilen sadagan boloyun deyik prağı ayırsana yanındaki durağı deyip yazık gideneken bunu yürüytorlukları iş edinip gözlediler ve onu şu yazık gidenin baktığına onu tapıp ele halk bilmediler. Yine halkta çok diri vaat şeyledi karayışını ölen sonra olur halka eden zulmü halkın başından iğnelerin apatları ilvuna belli derecede ayanmalarından sonra o yadigarlıkları olan karayış hasım üyütkedi kovluğa taraftarla şu yadigarlıkların köpelmeğine oturmağına karşı çıkan fikirler köpeliye. Aman da Sapır Murat Niyaz'ın yadigarlıkları şeyle yağdayda saklanayan vakti Maktumulu'nun Aşkavat'taki yekezi yadigarlığının şehrin taşına çıkarılmak varadaki habarı adamlar ne hil garaya? Bu arada fikirlerini aydiyalar mı adamlar? Adamlar fikirlerini inni tas asısan aydı uğradılar. Bir ömür 2 çak 3 çak adamın gurrununu şu mesela aydılayan olsa inni bir öylerin kapısına Huday yol sadaka verilse ya bir kitirak maşgala şagalanı bayram edilse adamlar şu haberi yazgaryalar özlerin bir şuların bir köp ağlayan fetiri var bir ağlı düşünceli inteligensiyan arasında bunu bir umman Maktumulu okumayan bilmeyen Türkmene yok diyen yani Beyt Töztadının özünü ağır Yusuf gibi zanana oraya görmediler zayin yaşsın diyen fetir var Beyt Maktumulu inni adamlarım şu fetiri her işini kaytalayarlar bir Türkmenine adalet teresti sayılın. Türkmenin bir ağzı birliğinin simvolu olan ağlarların üstüne Maktumulu şey deyiptir diyilenine su sepilene dönülüyen Beyik Maktumulu'a Beyik şahirin zayin yaştı. Yani şehrin orta arasında. Sözağız bir yeri köp görüyorlar mı ki? Bine hemen araması bir Maktumulu'nun iyilinden, iyili Maktumulu'nun ayrı salmak için edilen akla sığmazak kabahatlık bir gurrun ediyorlar. Adamların bunu açsan gurrun geçlikte dile getirip uğradılar. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy şahir Aman Murat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele bardy. Sapar Murat Niýazyň ýadygarlyklary, şoňdan birlikde Maktumulu'nyň ýadygarlygy, Şewçenkanyň ýadygarlygy, Pushkin'in ýadygarlygy, Leniniň ýadygarlygy bilen bagly siz näme pikir edýärsiňiz? Bize bu arada ýazyň pikirleriňizi aýdyň.
Gepler Azatlyk Radiosu. Hepdeniň zemin Aşgabatyň Arsawy ile etrawyna bina edilen Gala Meden Dinzalş merkezi we toý däpleri durmuş kynçylyklar barada söhbetlen dowam etdirýär. Täze gurulan Dinzalş merkezine 3,21 hektar ýeriň bölünip berileni gaýdylýar. Bu ýerdäki 2 gatly binada jülgü, gökdere, dagdan we gaýa, barlyk atly restoranlar hemde toý dawarlaryny geçirmek üçin depatly toy mekany ýerleşýär diýip habarda edilýär. Bir tarapdan ýurdun mali ykdysady kynçylyklarynyň ýitileşýäni, ikinji tarapdan pully adamlaryň arasynda restoranlarda uly toy mekanlaryny uly toy tutmak ýarşynyň güýçlenýäni barada ýurt içinden habarlar gelip bolýar. Bu ýagdaý öz gelegini orta we eli ýuka maşgallalara, hususan ýaşlara ýaramaz täsir ýetirýär diýen pikirler de edilýär. Biz şu we beýleki meseleler barada pikirini aýtmadan sonra Pragada ýaşaýan türkmen ýazgy Hudaýberdi Halyny studiýa çağırdyk. Hudaýberdi hem bu täzelik bilen bagly siz näme pikir edýäňiz? Türkmenistanda bir tarapdan döwrewap restoranlaryň dinzalş merkezleriniň döretilmegi gowdat, ikinji tarapdan halkyň aglawy köplüğiniň eli ýuky. Bu ýagdaý adamlaryň arasynda yaramaz täsirleriň köpelmegine alyp gelýär diýen pikirler edilýär. Öz pikirleriňizi paýlaşsaňyz. Elbette owul bilen bir bellemeli zat egerde şeýle kynçylyk bolmaýan ýagdaýynda da şeýle köp restoranlaryň geregi ýok. Egerde biz beýleki ýurtlara seretsek, olar öz mümkinçiligine göre gurýarlar. Ýöne bizim sevitimiz aýratyn, Merkez Aziýanyň halklary aýratyn häsiýeti boýunça, gylygy boýunça olarda şol gadananyň toýy gitsin diýen bir düşünje bar. Ol aslynda gowluk niýet bilen aýdylan, ýöne şol gowlugy çöktür ulanýarlar. Meselem toýlary restoranyny guramak näme gerek? Egerde biz ykdysady ýagdaýa seretsek ýa-da toýuň özüniň sosial manysyna seretsek, onu o ýerde restoran gerek däl. Sebäbi toý iki insanyň çatylmagy, täze durmuş gurmagy, beýleki adamlara töwerekdaşa, şonuň şeýle bolýanlygyny aňlatmak üçin geçirilýän çäre. Egerde dini söz bilen aýdanyňda onu Muhammed Peýgamberiň bir sünneti, sünnet hökmüne kabul edilýär. Onun artık bir many mazmuny ýok. Hudaýberdi ýurt içinden gelýän habarlara görä, şeýle restoranlaryň gurulmagy, şeýle toy meskenleriniň gurulmagy ila tarapynda ýaşlaryň arasynda bir ýarşa, bassaşlyga sebäp bolýar, maşgallaryň arasynda bassaşlyga sebäp bolýar. Olar berge batyp şol ýerlerde toy geçirmek uruny tagalla edýärler. Berge batýarlar, soň maşgallar şol bergini üzmeli bolýar. Bu bolsa maşgalan käwatda bolmagyny hem alyp gelýär diýen pikirler aýdýarlar. Şu ýagdaýa, şu tarapyna meselen nähil garaýaňyz? Bir de möhüm mesele sebäbi aýratynam durmuşa çykýan gyýyz. Şu durmuşa çykýan gyýdyň ejesi hem şol tarapdaky aýallar tarapyndan şeýle ideýa öňe sürilýär. Meselem meniň gyýdymy toýlap aljak bolsam, plan ýerde restoranyny ýa-da plan restoranyny toy gurmalyp aýdýarlar. Aşgabatda onsuzam restoranlar az däl, toy geçirirýär ýerler bar. Ýöne bu aşa çökdür bolýar. Egerde biz beýleki goňşularymyza seretsek, Kırgızstanda da şu däp öňräkden bäri bar. Ol ýerde 300 adamlyk, soňra 500 hatda 600 adamlyk ägirt uly restoranlar gurýarlar. Diňe toy maksady üçin. Kırgız halkynda da üýşüp duran pul ýok, üýşüp duran girdeji ýok. Sebäbi Kırgızstanyň tebigi şertleri ören ýowuz. Ýöne millet şol bar gazanjyny diňe bir toýa sarp edip soň özleri aç galýa diýip gurrun edýärler. Beýleki bir ýagdaý biz bilen ykdysady babatda diňe çergelýän Täjikistanyny da şu ýörgünlük boldy. Durmuşa çykýan gyýdy bedemek üçin, milleş giydirmek üçin ummasyz köp çykdyjylar edildi. Şoň bilen birlikde uludan uly toýlar guruldy. Ahirinde Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahman durmuş toýuna 200 adamdan artyk adam çağırmaly däl diýip ýürüýte görkezme berdi. Bizde de ahirinde şol netije gelnäýmese, şol davaralar, şol boş çykdyjylar, hiç bir gerekmejek harjylar şol maşgalany çökerýär. Hatta men şeýle bir maşgalany bilýän, durmuşa çykan gelin aşlyga düşüpdir. Ol göwreli bolupdyr, ýeterlik iýip içmän, diňe çaý bilen çörek ýa-da çorba, şoň bilen miwe ýok, başga bir belokly iýmitler ýok, özüm göwreli üstesine ol aşlyk ýagdaýyna düşüp, ahirinde ejesi öýüne gelip, ejesi şol aşlyk belasyndan alyp çykypdyr.
Hormatly dinleyijiler, ýazgy Hudaýberdi haly bilen Türkmenistanda gurulýan restoranlar, toý mekanlary we ila tarapyndaky öýdary ul toý tutmak ýarşy baradaky söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele barada, bu ýagdaýyň netijeleri barada siz näme pikir edýärsiňiz? Bize bu barada ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini halkyň sesi bilen dowam etdirýär. Türkmen hökümetiniň maslahatlaryny o şäherleriň awadanlaşdyrylmagy, ekrançylyk ýerleriniň hasyllygyny ýokarlandyrmak barada ýygyderli gurrun edilýär we hatabatlarda uly sanlar getirilip, ägir duly işleriň edilendigi habar berilýär. Emma tejenli pensioner 75 ýaşly atagy tejen etrawynyň obalarynaky ekrançylyk ýerlerindäki ýagdaýyň juda gözgöýünligini gurrun berýär. Habarçymyz Soltan Açylowanyň tejenli atagy bilen söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Inese Türkmen telewizionyny oba hojalygynyň ösýärligi, obalaryň güýçli tepkini bilen özgerýärligi barada gündelik denýäli mahabatly gepleşikler berilýär. Indi aýdylýan zatlar iş südünde durmuşda nähile, obalaryň gowluga garşy özgerýärligi nämelerde görünýär. Rey kanallar wana. Orslar kollektor diýär. Rey kanallar gömülli, köprüleri ýumurly, drenajlar gömülli. Bu atları herdilen o hojalygym ösü diýäli mene nämetiniň ösänini bilemek. Köprüler yumuruldy diýäňiz. Onuň şo köprüleri nähile ulanýarlar, şo yumurlan köprüden geçip bir adamlar gerek ýerine bar bilýän. Ýok, aýlanyp ýakyn araň daş edip aňyrdan aýlanyp awadyra köprü gözläp geçmeli. Ana şo nähili. Dostluk bilen amaşa gapanyň arasynda K1 diýen kollektor bar şol Rey kanal. On köprüsi yumurly. Şolaň arasy 1 kilometrem ýok, onyň 6-7 kilometr aňyrdan aýlanyp geçýärler. Onu gözüm bile gördüm men, özüm geçip gördüm. Şonu ýalylar bar. Göz goýny. Şu näçerak bardyr, mysal üçin şu gözüňiz ýetip duran ýerde şu yumurlan köprüň taýan näçerak bardyr? Ay men bilýän 7-8 köprü bar. Tejen öwründe. Şu raýon etrapda. Agryk bawaday hany geçse onunum kendir. Şonu ýaly. Şu kollektorlaryň ýanky drenajlaryň gazylmaýanyň sebebi nämede görýär? Ekskavatorlar, mehanizmler yok. Bir upravleniya garawum vostroy, garawum suwurlyş upravleniyasi yok. Onu gaýan göçme kuruluşyk edaralar ýapyldy yok. Şeýle şolar. Ýanky garawumda gurulan Türkmen köýüne garşy ähli zeýkeşleriň deýsuwlary aktyrylýar diýilýär. Onu tejeniň deýsuwlary nereye aktyrylýar? Tejeniň deýşol tejen kollektory bar Rey kanaly. Şonuň bilen şol Türkmen köýle tarap aktyrylýar. Onu ýöne arçamal goýup arsalamaly. Arçalan okşan. Arçalanana. Onu arçalanmadyk ýerde suw durýarmy ýa ýüde çykýarmy? Suw durarda iki tarapyny zeýlendirer de ýeri daýalarda. Ýeri daýalýar. Şorlandyrýar da. Ýeriň hasyl önlerjiligi peselýär. Meliorasyony ýagdaýy peselýär. Şonu ýagdaýlar. Onu şol nerelerde görünýär şonu trawyň çäginde? Haýsyna bar aýdy. Dostlugy bar. Gadyllaýhana bar, birleşige bar, ol hakykata bar, Türkmenistan kalgyna bar, Gadylyşa bar. Hemmesinde şeýle. Öwes Mehmet Zafarda da şeýle. Onuň melleklere täsirini ýetirýär, şo melleklerden hasyl alyp bilýärler. Ýetirýär, şolum ýerleri de aýalýar, mellekleri de aýalýar. Zeýsu ýygyny depýär da. Ol hökma. Ýok, hasyl bolmaz. Mellekde hasyl bolmaz, şo maklura diýär, eşe galma. Şolana tejenne goýgoýary onam häzir kesip aýrýarlar, ýalaňaçlandy, tejenne bagam ýokny. Ýol keken oklamy. Ýol koda goýgoýarynak ekýärler ol. Zey. Onu şu ýaşaýyş jaýlaryna da daýalýam, şu ýaşaýyş jaýlary. O düýbüni obru edip düýbi dökülip duran. Jaýlarym. Hawa. Şorda, edem gara şor, ak şordan erbet. Tejeni gara şor aldy. Gara şor erbet. Onu aktygy däl däl. Güler tögün matar kollektor salazak ya. Onu aktygy däl. Onu arassalamaly. Tejenden akan oktan şoň. Akana. Şu tejenden akana. Dur, kamış basyp gömülüp, göz gyny hawa. Salazak, güzepsizak ya aktygy däl. Şonu ýalyar. Hormatly dinleyijiler, tejenli ataga bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bir ýagdaý siziň ýaşaýan ýerleriňizde nähili? Bize ýazyň, telefon ediň. Gepler Azatlyk Radiosi. Gadyrly dinleyijiler,
Azatlyk radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri barada aralarını eşitdirip bilmeklerine mümkünçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Hepdeniň zemini owgan nepterimiz bilen dowam etdirýär. Kawurla kawarçymyz Şaýmerdan Ulmurady ýurtda etnik türkmenleriň çağalarynyň bilim almak mümkinçiliklerinden peýdalanyşy, dowam edýän kynçylyklar barada tapgyrlaýan maglumat taýýarlaýar. Ol bu gedek Türkmenistanyny bilim alan owgan türkmeni Akmurat Muhammetkuloglu bilen söhbetde boldy. Akmurat oňa öz bilim alan urundan çağalara sapak bermek, türkmen çağalaryna türkmen dilini öwretmek mümkinçilikleriniň näme üçindir gereklenmeýändigini görüň berdi. Söhbetdeşligi bilelikde diňläliň. Demirgazyk Awganistanyň Balkh welaýatynyň Döwledabad adly etraf häkimliginiň Naxçırabat owasynyň ýaşaýjysy Akmurat Muhammetkuly ogly Türkmenistanyň Döwlet Üniversitetiniň Türkmen dili we edebiýaty fakultetinde ýokary bilim alypdyr. Ol häzir Balkh radiosynyň türkmen dilinde berilýän gepleşikleriniň jogapkary bolup işleýär. Men Akmurat Muhammetkuly ogly Balkh welaýatynyň Döwletabad ulusyň Naxçırabat owasynda 1337-nji ýylda doglan. 6-njy synpa çelli owa mektebinde okyp, soň 7-nji, 8-nji synpa bolsa Döwletabadyň Abu Nasr Farabi liseýasynda okudum. Ondan soň 8-njiden 9-njy synpa bolsa Madaşip Technik Müftigat mektebine geçdim. 6 ýyl onda okyp, chimiýa we neft arasalaýjy hünäri boýunça 6 ýyl, yani 14-nji synpy gotaryp, ondan soň eskerlige gidip eskerlige gotaryp Kabulda Tabinaş matbuat baradaky çap komitesinde işledik. Ondan soň dini işler boýunça wazaratynda sekreter bolup işledim. Ondan soň öňkü şorawy, ýani okuwa gitmek için Azerbaýjan baryp, Azerbaýjanda teýýarlaş fakultatyny okyp, ondan soň öz haýyşym boýunça Türkmenistanyň Pul-Technik Institutunda weten jemgyýetiň üstü bilen geçdimde. Soň 2 ýyl technikumda okyp, institut Pul-Technikde okyp, soň biziň Awganystan ýurdumyzda dil edebiýaty uldum hiç bir kadir bolmadygy için Türkmen Döwlet Üniversitetiniň we Pul-Technikiniň radyly bilen Türkmen Döwlet Üniversitetiniň dil we edebiýat fakultetine okuwa geçdimde. Soň Türkmen dili we edebiýaty ma'lum hünär boýunça şu dil edebiýat fakultetasyny gotardym. Okuwy gotaryp gelenden soňra bärde näme wezipeler bilen meşgullandyňyz? Berdiş bilen Balkh Milli Radio Telewizionyna türkmen programmarynyň jogapkary bolup işliyorum. Ýöne öz alýan aýlygynyň diňe 3400 awgan puly, ýagny $70 çemesidigini Akmurat aýdýar. Ol ýokary döwlet idaralaryna hem henüz iş ýerleşip bilmändir. Aýlyklarymyň bilen iş bilen 3400 awganda 1,5 amma kirä hawly berýär. Aňsat gyn bolup geçip durdy. Gün görýärdi näme? Azda kendi masrafymyz adyrakdy. Siz Türkmenistanda dil ogurundan ýokary bilim alypsyňyz. Awgan türkmenleriniň arasynda türkmen dil we edebiýatyny östürmek boýunça size ýüz tutýanlar barmy? Häzirçe men hiç kim bir soranym ýok. Men Türkmenistanyň universiteti gotaryp geldim. Soň Gurban agaň ýanyna bartam. Maňa da bir iş tapyp beriň diýdim. Walit-de Ustad Behmeniň ýanyna bar diýdi. Şiral Han ýerde reis keşfi jümmüşi bolup işlerdi. Oň ýanyna geldim, ten köpek asabyň harap bolupdyr diýdi. Soň rozy geldi hojaýyn, Furkan komandant oň ýanyna bartam, olam 6 aýdan geldi. Bu öz türkmenlerimiň başlyklary özüni ýokary okulyny kabul etmejek bolupdy da. Menem soň hiç kim tanym ýok, hiç barmaga nemetmäne biletligim ýokdy. Bir ýere gideýin diýdim, bir ykdysady ýagdaş 4 tane ýol harjy kisi dedim ýokdy. Awgan türkmenleriniň arasynda alym bilime ardyş berilmeýärmi näme? Berilin ýok. Mana häzir türkmen dili boýunça, dil edebiýaty boýunça men synpa bilen 2-nji sınıfyň kitaplar çap bolupdyr da. Häzir men şu ýaňy täze bir 5000 maraba gelen türkmenler köpçüliklerini toparlayan oturuyla türkmen klaslar düzedilen yoktu, okudulsa boljakda. Şoňa bir türkmen kawmlarynyň bir ýol başçylarynyň hiç gaýdan bir ýörek koýup şonu urada ala deden ýok. Bolmasa men nirde otuş türkmen klaslary düzedildi, men şoň ma'lum bolup okutman teýýar dedi. Siz türkmen dil we edebiýat hünäri boýunça Türkmenistanda üniversitetde ýokary okuwy tamamlapsyňyz. Ilmi işlerim etdiňizmi? Hawa türkmen dil edebiýat hünäri boýunça fakultany gotardym men. Soňra bir 4-5 kitaby ogunama bar. Türkmenistan Ilimler Akademiýetinde çap bolup bir näçe isqidatlar, bular öz hatymyzy özgörtip goýdum ýarynda teýýar. Soňra bu ýerde ustad
Rası Halil Erkin men Gaptaldan Bahman ağa bular bolup 40 000 yakın Türkmen sözlügin jemläp derye terjime etdik. Teyyar şoňa bir çap eder ykdysady ýagdaý deregi ýokdy. Hormatly dinleýijiler, Kawulla Kawarçymyz Şaýmerdan ulum radyonyň Owganstanly türkmen Akmurat Muhammedoglu bilen söhbetdeşlik esasynda taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýeneki efir dostluklarymyza senlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.